ol koca senetkär Baba Gammaryň mehri ihlasyndan dören dutarym. Gaýgy hasrat basan buz ýek göwünler owadyň ýaňdan erer dutarym. Oğlan bagşyň, oğlanlykda oýnany, çuwul bagşyň ummanyna boýlany, şükür bagşyň ar namys diýip saýlany, mallagan oluny sayran utarym. Müňläp mukam perdelerini iýnimi, seni dinläp insan ogly ganymy, ýaňlanyna gara däliň ýanymy, gözi ýaşly bagry girýän utarym. Ne ajap ýaňlanýa pürlägän pendi, seneden har saklan baynamaz şinni, Han Sehet Ustanyň ustad perdendi, jepbar bilen baga giren utarym. Betürkmeniň koşa-koşa täji bar. Biri magtymly, biri koşa tar. Şol koşa gudraty jahan haridar, şöhrady jahana ýaýrandy utarym. Türkmen deňär sen hanymanyna, taçakdaky pek mukaddes nanyna, saýra ýene şanly döwrüň şanyna, baky gelli döwri döwran utarym. Şu kina film meşhur estrada sadanlary we aýdymçy kompozitor Bally Hajoğlunyň ömrü we döredüjilik ýoly bardy. Şu kina filmi görenden Halipa Sarpoýundyň ömrü ulap bolsun. Yaman görüyor. Hasan elinde de uğrap oldu da. Alo bana. Vallahi yani kendinin ama lan oğlan adamlar dünýeden ötüp gidýär, ýöne taryha galýan zatlar. Plan var şeýle planla gam dost bilen kendim bilen ýatma bolýar halkyň içinde. Şu gary bolsa soňky 2000-nji ýyldan soň ýatma galýan jogurlar da. Bally Hajoğlu
Khajif. Bani Khajif. Sağ olun, değerli yoldaşlar. Yine ayrımcılık bu soruna yok yoldaşlarımla irtiyemin ama bağlıyızı yine konuda doğuşur. Çok sağ olun. Değerli yoldaşlar. Artıracak. Yok ne artıracak? Ağlıma garı gözlü yarım. Bani Khajif. İri buraya, Türkmen halkının öz yurdunun, her yurdunun geleceğini bilbil ağzına kanatlarını bir acayip fazlayımız Bani Khajif'in değil. Bunu öz bana, Ullakan, çoğuluklu gelip özün şeyde şu küçük uygunluğu bilen adam tersinin gelmez. Şu gelir öldürüp karşılamadan, doğruna etken bakılaklar var, türlü bağışlar çağırıp yani yiyenler yani teşekkür kalkış Bani Khajif'e zektim ki karşı oturan adamlara bir Bani'den yüzünü kurdum diyecek yani Ullakan'ı. Ki niye bu uyguya kadar olur? Bir adamlar iyi ustadın şahitlerini vurdu adam Allah'a geldi. Ullakan gelin Ankara arasında. Vallahi yine şu büyüklüğüm son Allah'tan ağlayın belin ettim. Çocuğu geldim ineyim. Bir söz ayıp tereyden izine ne yapayım? Şu 10 yıl derler fakirlara bile yardım. 10 yıllık birinde ne mi bir herkim bir dosyarlar duşunun için bir bahane. Yani bir Türkmençilik gözüyle terilerinde niye meğerek kadiyen doğru bir de çıkıyor. Yönüne eyle orada yürek dışından bilen didarlaşma için. Adama mehteşlerden yok. Adam yıkıcı da mehteş. Onu bilin bizlerden mehteş. Şol köylü dostlarlar bilen, şol hiril doğrularda gelen yürek dış dostlar bilen, zor olan bilen bir didarlaşayım yıldaşı geldim. Hemen bu adam yüreğini besleyen zaten öyle yapmıyor. Ulu toyguda edil var, sımada önümüzde yok, yönü yerin 10 yıllık edil. Bugün tebeyin bağışımdan çağırar, lekine korumaz edip çağırırlar. Kanayak kulağımdan olun, şunu bileyim arzu maksamında etkin girip benimizden evlenip halka hezbe, Allah'a yönlendir. Toyu atlaşmak, ama değil atlaşmak, 20 yıldır mihter ettir. Durumunun kıyıçlarını hiç sorun, Allah'ın çağıran değil, Türkmen çağıran değil, duymadım. Gönlü bestilmedik toy, gelin toyum vurduk, oğul toyum vurduk, kayı toyum vurduk, ağıtık toyum, sünnet toyum vurduk, koyun toyum vurduk, yöne yıllık toyun tek kuramdık. Sizin beynekli öylüğümüzde bilen aydın sağlıkla gelir. Aydın sağlıkla sizin boğulunu ağlamak için. Bakanser, tarihi kanser olup, bakanser, şeyde bir devrun in ahirki cemre kanser olup geliyor. Sebebi bakanser, köp, iyi dostlarıyla hoşlaşır. Yürektaş dostlarının kaynerler bilen ömürlük hoşlaşma değil.
in sonunda Ağustos kandidatlarını devam etkili otur. Sonuçta sayıda aşımaya devam etkilenmeli. Hayır ayrımı dinlerleri geldi. Sonra isterler boyunca ayrımayı vereceksin. Koyun Tay'daki yerine yatıracak ayrımlar Ballıkhan'dan bütün ahal ülkesini yeketer doğsun kurbancan için. Kurban çekir tağınızı için yine şu yerine yatıracak ayrımlar tüyürümüzden soğuk yurdunlar yerine yatıracak. Adam ömrü kıyıkız ömrü olan son asırlardan asırlara kurbancanın artık çoğuluklarına yarıyadıklar. Yine de 50 yıldan şu kıyarlayı barliyatıda satılmayan yarıda vuracaklarını bizim hem anlayız. Şeylerin şu yarlayını görüntü için katlaşan artistlarında bizim Türkmen halkının ardından olu minnettarlıklarını yadlarıyız. Sebebi yarlayını son tayin kurun adam ve şu kandidatı devletmek için görünmeyen adamlar ahlak edip can çektiler, kaydedip ederler. Sizin bir günkü ideal yargıyınız varsa bizim gelecekteki Türkmen halkımız için kadırlanan makli albomları kalır. Ballık Hacıyev 1959 ýylyň 8-nji sentýabrynda Mary Trabynyň peşanalyk obasyna dünýäge iner. Oň kakasyna Haja Ata Mämmedowly diýerdiler. Haja aga Magtmul Pragynyň we beýleki Nusuk şahyrlaryň ähli goşgularyny diýen ýaly ýatdan bilipdir. Diňe bilmegem däl, many mazmunyny tirip şöýgüdünem aýdyp bererken. Hajaga çağılık killaryna aýdyma-da hiňlener eken. Emma kakasy, oglum, hergiz aýdyma aýtmagyny diýip wesiýet eden soň, ol ata wesiýetine wepaly bolupdyr. Ballyk Hacıyewiň ejetine bolsa aýna gözelene diýer ekenler. Toya ýasa ýarap, elinden ähli hünärler gelennenmi, ýa-da obaň maslahatçysy bolandanmy oňa bütün oba aýna gözel ene diýip güldüner eken. Maşgalanyň 3 ogly 4 gyýdy bolupdyr. Ballynyň hakyky ady Täç Muhammed bolup, ejesi hemişe hüwdi bilen onu söýer ekeni. Meniň ballym ýatypdyr. Ýaňy uka gidipdir. Oýandyrmaň ballymy. Üstüne gül bitipdir. Şondan soňam dillen dile geçip, şol ballymlar ahry bally, ýagny has ada öwrülip gidipdir. Ballyk Hacıyew ýaňy dil bitenden aýdyma aýdyp başlapdyr. Oň ilkinji ýerine ýetiren aýdymy, ey mektebim jana jan, ösmekke jogenim diýen aýdymlary 3-4 ýaşyndaky aýdyp berer eken. Neresi vardı bilen uyan atlamı aytmakçı. Sağa doğrumuzda da özümüzden sonra katı aydım sağda yıkkın edip sonra gıdıklanıp burada orada sağlarına çallık aydıma ayttık. Sonra balın neresi yetişti. Ol hasam alıp götürdü. Peşanalı ovası Ballahacın adı bilen tanılayan eken. Kat köp yerde köp adamdan ağınna. Edim toyhaneden geçen mağızıdır. Aydımları bilen, adam kayarçılığı bilen, ödün tanadan
bağışyt. Mektepde okuan ýyllaryna ol ähli saz gurallaryny ustatlyk bilen çalyp bilýärdi. Balla Hacı 1-nji 8-nji klasy owalaryndaky 15-nji orta mektepde okudy. 9-njy 10-njy klasy bolsa Mar şäherindäki 6-njy orta mektepde okap bilim we terbiýe aldy. Şeydi ben ana mektepde okuan döwürlerini men özüm hem Sewda uğrun işlemden şu şäherde işlemde ýanyma alyp gaýdýadym 6-njy mektebe ýerleşdirdik şu taýda okap başlady. Zelehem neşi kawat başel adamlarla duşan irden ilen soranlarına vallahi jingo bolsundan näň olin bilýärler de onuň şolum wonurlar. Şu men ýaly nunglar adamlarym halk aydymlamada düşünmeginde vallahi Hacı'nın roly gatyly boldy. Ol ýagny şu millet hadurallarynda çalynýan tadlary, aydymlary estradan üstüyle bir adamları anhatıra koyu düşündürmek. Enge düşündürmek hem değerli şolun lezzet almagyny aty rol ulu boldy. Dil ödüme ýaşlygymdan çağa döwrümden soň ýazylaryny dinläp aňyma girdi. Ondan naşaram şu owamda toýlara dawaralara gelýärdi. Şonu dinläp, şundan gulagym ganyp çağlykdan şu Halipamyl Balla Hacı'nın aydymlaryny görüp başladym. Ýene mundan başga da aydymsy sadanlara şu aydyma başlamagyna, aydymsy sadanna bolmagyna Halipamyl Balla Hacı sebäp boldy pasaklayan. Balla Hacı hakda gurulunta var. Balla Hacı diýen Allah Taala'dan beren asıl güýçli üşügü Allah Taala'dan beren güýçli zekili täsiri hakdan çelniýe turupdylar edi. Hakdan çelniýe, hakdan çel bolan. Ol ýaşlygynyň sağ bilen ketellen olan, sağ bilen ketellen olan. Çağa kada onu dinläp täne mektepde okuyan döwürlerim. Sağ bolsa başga hiç zat gerek değil. Ýa-da mektebin sağ buran goýulýan bir otagy bar. Şoňa baryp duran akordeony açman şoň klawysyny ellep şeýtir sonda eýen dinläp eşdibilen olan da sağ. Ýyllarda ýokary okuwçy aýlarynyň arasyny fakultetlerin arasyna geçirilýän bir konkurs bardy. Şol konkursy geçirilýän döwürlerini men güneş andamly işlerim. Meni o hojalyk institutyna çağırdylar. Oglanlar bilen taýyarlaryň datdan köpekleşme. Şonu bardym olup o hojalyk institutyna bir topar taýyarlaryna çalyp otyr. Arasında bir akordeon çalýan olup ay tölüme ömrüde goldy diýediň elip durda ýaman gowy çalýan o çalýan ola soň teredip oturdum Balla Hacı eken. Şoň bilen epet işledik şu daýda bir näçe taýlar işledik Nurhal Mehmedowyň aýytladım kynotyndan bir şoň taýlaryna bir kompozit etdik. Başga taýlarym bady. Ýöne ýöredil ortamur gurulma çilavek orkestr denel adam orkestr ýöküde akordeony bütün orkestri ýödi çekip oturar da ýödi alyp gidebilýär.
2-nji mektepde şuňar talantly oglan badyny ýaş wagtyny ol oda hallar çalmany öwrenen halk hallaryny hemmedi. Ýöne öňe şo göremokdum. Ondan men bagtyma men 3-nji kursda kam, men inim altülen altan flötista, altülen balhacı. O hoca institutuna girdiler, giriş egzaminine erdiler. Ana sonra tanıştım ballöyle. 3 ay ben kontunda da yaşadım. Ondan Akberalif deyip FOP'un dekanı vardı. FOP balına fakültet apşesinin profesi değil. Yürüte aktığıdağımız var. Son tek yaman ona da alam şeyler gollu etti bize. Ama olam inanıma köplanten muzikantlar, aydınçılar gelenini giriş egzaminine abituriyentlerin çıkışı oluyor da, yürüdü çıkışı oluyor da. Ne ayıl baha verden, baha ver deyerdiler de. Ben sonra baldin sunmadığına şeyler go baha verdim. Özüm hayranlarım onun sunmadığına. Halklarlar çalanına. El şeyler süyeceğim. Mesela Almarlı atların Alya, Ballı Hacı. Bunlar Günnavur ansamblımız vardı. Ana. Sonradan ol giriş egzaminin üstünlükli tamamladı. İlk okula başladı. Balık hakkı var adı aysan 1987 ya 88 yıllar olmalı yanlış mı? Hakan Fahir Germanya'dan bir mantifon getirdi, şarap mantifon. Bizim balınca şu Balık Hakan kaset al şu mantifonunu bile geldi. Ben ne yapınca yazıldığını bilem o. Dem cevap ya balınca klas bağdır siyah yoktursa. O ad aydın sağlığında yemediğini bilin de okuyanı. Allah Hacı'nın sesini birinci yere ana şu mantıfonu öğrenle dinlep gördüm. Hakan Fahir'in öğren katı sınavda hormatı uludu. Aydın sağlığı şeyle hormat oyyadı. Allah Hakan'ın govurt dinleyedi onu. Şu 4-5 tane kasete geldi de sonra biri Allah'a sıkılmayı. Birinin devlet getim Fahir'in uzak kasete aldı. Bir Ballı Hacı yine Bölksan'ım soruyor, yine orada bana isimli kasetler. Diyecek olyan şolan içinde Türkmen kasetler devlet yetimine Ballı Hacı değil. Balık hakkı vardı aysak Türkmen estradasının ilkinci fundamentlarının biri. Birinci Türkmenistan'ın akordeon çalıp Aydın Maydan, Meham Çarif. Bundan geldi şolan iyi diyenlerim Balık hakkı da nasıl? İlk sağlarına hükmünü başlattır deyip biliyoruz. Ulu bağışlan yana sağ çalıptır deyip biliyoruz. Köyün halifalan aydı şiyalı köp sağlanlar, köp bağışlardan kân aydın biliyormuş. Sağlanlar halkı köp bağışın yanında çalan son, kân bağışıdan köp aydınları öğreniyormuş. Onun sağlanlar bağışı olaysa eğer bağışıdan hem olduruyormuş deyip köyün halifalan gurumu var da. İlkinci köyün yazılarını 3 aydan yazısını dinleyip gördüm birinci. Bilmem kulüpte mi, yani toylarda olmam mümkün. Bayram Uralif, neresi yani inti yarın açanı bilerek okudukta şu köyüne arşivler var iken, şu dövrde kimin birinci yıllar, birinci ikinci kursu atlamı okşuyuptu şu köyüne yazılarını dinleyip gördük Balık Hakan. 78-79 yıllar, şu birinci Magnetmentat'ın usulüyle şu Balık Hacı'nın sesini dinledim. Şu ilkinci yazgıları olmalı. Meyhananın ho meyil içtim gana hey ganan. Ana şol aydımlar ulamızda galy. Başka da Türk aydımları vardı. Şeyle saat bilen aydım enni gan gelip bir hil öne çekýärdi. Beýleki dinleýän aydymlardan has bir hili men ýadymda gowaly öne çekýär. Ýene dinläsim gelýär. Odan görüp otursak şol men gowurt dinleýän aydymçym. Kakamın maşinada bat da şu magnetofon şonu dinleyen aydınçıyım Balık Hacı eken. Balık Hacı dilenle bunu yapmam için, bana söz etmek için sözlüğüm gövürdün olmalı. Tamam. O ilk bilen oraya kınvatı almak için Allah'ın özünden gelmeliler ilk bilen. Halkların bağrının yüreğine yereden için bir kınvatı olmalı. Men bugün kunda Türkmen halkına özünün sırrın owazy bilen, elinin yetili bilen Türkmen halk aydymtarlar kılavuz instrumentine geçirip Türkmen halkının içinde yol koyan, Türkmeni özünün bir sırrın şeyle
Aydım Saad bile tanılan Türkmenistan at kananan artisti Ballı Hacifi men yakinen bu çörek iğmeden metiberini çekti. Ona bir neçe halifeler soğumulen birlikte Hakam'ın ödüne novatın beren bakatın ödün yandı o eşmek yeserek. Nasıl ballı arada aytsam bir istrada diýilende doğrayan bir millilik bolmaly. Şol oglanlar şu halipeler arkada özüni dinledip şol rewawi halipeler arkada bile konsert berillerdi. Ona annerdi bagýar. Ona bir ballı haji olar ýaş olanlar da. Ýani şolara men ýaky diýim ýalyk öz ýoluny tapan aydym. Balhacıyım öldüm yaşlığından bu halifalan hormatını anamına iyi olan halifalar öldüm. Tanur Mehmet Saat'te olan. Hem il içinde eşitilen gururlar var, aradan arada geç gururlar var. Gat yaşlığından aramadan Nur Mehmet falan gat şoma gövniyetenle var da gururlar var da. Sonra Nur Mehmet falan gat ulu baka verenler var da gururlar eşit halifalardan. Balık akan dinlep kan olan alhamalanlar. Kan sağlanmalar, o ilm düzümler, hasap näme, ahal yol näme, mar yol näme, zamanı näme, yolum näme diýen balyk akan dinlep bilenler köp sağlanmalar. Kan bağışlaryň halk aydyma, o sevgi görenler balyk akan dinlep. Ballı Hajiň ada wadasy 1980-nji ýyllarda vilayatymyzyň çäginden çykyp ýurdumyzyň dürli künjegine ýaýrap başlaýar. Bu habar Nurhal Mämmediň hem gulagyna iýleýär. Seň saýlaňy edil özüň ýalyşaly bilýän ýigit bar. Nerede o ýigit? Marda. Gele görsin ak pata berip göýberýär. Günlerde bir gün Ballı Haji Nurlara barıpdyr. Nuri iç gotowda aýaly bolsa biş düş edilýän aşganada öý işleri bilen gara başlaryna gaýy bolup otyr kalar. Ýerelgidäki pianinaň mylaýym sesi ýanglanyp urýar. Aýetlerindäki saatlara nuru tesinip gidýär. Şo diýenleri şu bolsa gerek. Oho, Ballıcan bu senmedin. Didarın görmesemem adı wadan aşabada ýaňsaldy. Berekella aýnym diýip Ballyny garsa gujaklaýar. Ballam ondan kim galar ýalyal. Sawol halifa. Näme urunun bolsam senden bak minnetdardyr. Kinolarda döredin saatlaryň çalyp kämillige ýetdim. Ömrüň uzak bolsun. Şoğun Ballı Haji olarda mehmançylykda bolup saat söhbet edýär. Hasanna ol gaýtmakçy bolanna Nurhal Mehmet şägirdiniň ellerini berk gysyp "Inni ölsem armanym ýok. Meňe ýylymy dowam etdirjek hakyky şägirdim bar eken" diýip onu ýola salypdyr. Bizim toplum halkımızı
Balgacıyık özünün aydınları bilen çuңgur at koyup, yıl koyup giden başlık diyor. Aydın maydanda ondan çıkan ovalları göründü. Ya öz aydınlarını aydıp akordiyonunu öz aydınını kovalarına parmakların aşağıdan çıkan oval hasa değerli. Sungat aradaysak sungat yolunu men öz kakam Ballı Hacıyev arada aysak kakam payır şu kiçiliğinden şu çağırlığından aydım sadece şeyli hügösü olup şu küçükka da şu çalıp kakamın öz doğanlarım aydım sağdan yankı aydım orta mekteplerde çıkış ediyorlarken sonra kakamın hügösü hasam ulu olup bulardan geçiriyor da Owalarnak 15-nji orta mektepde mugallim bolup işledi. Owa medeniyet öýününe müdür bolup, owa doşlaryna hyzmat etdi. Ballacı aradaysak soňky 1997-98-2000-nji ýyllarda men özüm şoň bilen bile sağdynlardy edip vilayatlaryň ähliýetine konsertlerde, toý dawaralarda, Garrygalada, Gyllarbatda, Çendirde, Kerkide, Hocamada, aýşy öýle tuğruma aýlanmadyk ýerimiz ýok da. Ýöne balan ýerinde de şeýle hormat wady, halk garaşýar da. Bak düşündüden eýen olgap gelip, Ballarika geldiňmi de geldiňmi, bu ýaşy tapawdy. Indi şoňa bir aýdymlar zatlary bir ýa-da aýdanda ýanky şu aydymyň gapdandan çalýan sağlary bar da. Ana şu sağlary, aydymlary gatyp düşüp ýerine düşýär da. Ýöne garipden kelip çykarýar, ha şeýle. Nämetdiň aý diýjek zadyň ýok da, diýmäge münasip bolanokda. Indi bu manaý çek bolýanlardyň Ballı Hacı diýilende näme gödüňe bermeli. Ballı Hacı diýilende esasy gödüňe bermeli. Bir deňiz ummanna garipamyz Ballı Hacıyev barada näme aýtsaň, näçe aýtsaň ol az. Ol adam şeýle sunmaty berilen adamda. Şeýle sunmaty berilen adam. Yarımın yalanı vardı, gittiğinin yamanı vardı. Yarımın yalanı vardı, gittiğinin yamanı vardı. Yarım bir garibim dedi, yarım bir garibim dedi. Yüz benim vermedi, yüz benim değil. Ay gülüm gelir zırları zırları. Yaşadım, yattım, yaşadım, undunma diyen pehmli söz var. Ne şu bunun çok undunma çok yaşadımdan bilen bizim Üstad Bakşı'mız, Üstad sağlığınamız, merhum Ballı Hacıoğlu'nu yattırmak makul bilir. Ballı Halipe var da isem Üstad Halipe, onu küçülükten ovamızda toya geliydi. Bizim o hası şoğraktık. Sonra urcu edip dinleyerdik. Toy oturyanca ukuyumu tısladı yatman. Süleyman Halipa'ma, Kur'an Karacava, Ahmet Oğul Muradov ve Halipalar. Şolarım şu ova toya gelenine bar toylarını taşlap şoğun yürütü toy alman karaşadılar da Ballı Halipa.
Benim olan arasında ösem soň şu burada da garaşanlıklaryny bilýän sebäbi gelir plan aýdym haş etjek, ya plan saly haş etjek. Bal halipa tuğrunu şeyle ussat bolan hem çalıp hem aýtmak diýilýän ol ussatlaň edilýän zatda ol. Vallahi halife var adaydamızda vallahi Hacif diýilen adam ol Utay Darakyn TV'ye zekin berilen adam bu üýtdeşkiligi mun aydymlary aydym ýerine ýetirende dürlü sesler daýdy bilen belet bagşy. Hem de hakiki kompozitor sadanlar mun ikisem hem sadan hem baş iki jemleri bir vallahi halife diýilen adam bir üýtdeşkil bir de bir yol boyundan adam şu halkımla ilimizde şehirde üytüş yol üytüş aydınlar aydıp bir de şeyler uğratlar döretik kıyısı vatın ömrüsün uğratlar döretik giden adam. Türkmenistan'ın atlı artisti Halipamız Ballı Hazifi yattığımızda zehinli aydımçı hem zehinli sağlanına kompozitör gözümüzde eliydi. Ortada da dünya Türkmenlerin arasında giyingden tanılayan bagşy sağlanına hükmünde tanılýar. Sunwata gelmegime sebäp bolan bagşy sağlanına Ballı Hazifiň sunwatuna men diýsem uly baha berýän, ol gaýtalanmajak sunwatda. Ol adamlar Allah tarapyn gelen adamlar diýip pikir edýänler men. Olar ýaly dehin, olar ýaly sunwat gaýtalanmajak sunwat. Men diýjek bolan adam özi çalyp özi aýtýar-da. Bir sözüm ýetmejek wagt bar da, bir wagt bedende bir söz ýeten okda. Men şon ýaly Recep Ulug bar, Atabay Çaruly, edil şon ýaly Ballı Hacif diýen ägirtlen birde. Men onu hemme halkam, hemme meni şuat men bilen razylaşygyny bilýän adamlaryň tedawi muştaklarynyň şeýle dinleýijilerim ya olar ýaly gaýtalanmajak sunwat bir 100 ýyldan bir tapar diýilýär bolsa 100 ýyldan bir taparam bilmem kädiýän meni dogryny aýtdym. O ballar üýtgürüksün. O çarşy, aýdyşy, bu gaýtalanmajak sunwat. Gaty ussat bolun ballar. Aýdyma da, sağda da. O sağdan perdeden basanna da üýtgürüş gatyara, onu ýa şu adam etmek mümkin. Ýa şu adamın alýan perdelerini, bäýte hizarsany şu adam mümkin. Bir mulaýym şeýle owadan çalýar. Ballı kompozitor ol. Dron ýerine haýda boşluğa öýgüne hal aýtdylar. Üýtdi içimde meň demeýän talarlar içime. Ballı içime meň demem. Ballı öýdi ýol boýutdy. Gaty uly ýol boýdy. Sunwat äleminde, sunwat barada ýaşaýanda biziň bir beýik äwrdimi boldy. O Ballı Hazif diýilýär. Sunwat älemine gelende ol adamlar ýatlyman geçip bolmaýar. Ballı Hazif 80-nji ýyllarda şu Türkmen halkynyň bir kalbyna siňen bagşy hükümini tanalýar.
Şu dövrde bir dostluğumuz başladı. Ondan sonra 90'cı yıllarda biz onun bilen has kamilleşen saz rollerini, aydımları, şu akordiyona geçirilen aydımlar, beylek aydımları, Yamaha saz rollerini biz tezeden işlep şol aydımları estrada yolunu hem de halk aydımları teze üşün verip şol aydımları işlep başladık. 78-nji ýylyň aşy 26-njy hafta da men ýadymdan çykan hafta. Onu Ballı Halifa'da geldi, 8-nji 9-njy klass okuýsa. Ondan aýyr benim maratravny medene döýünde işleýärdim de ondan aýyr estrada diýip estrada diýen bir ortadan bir akordeonu bardy. Şonar bir maksat çağırlan ileride bir dans klos diýip bir kino geldi bir var. Ay şonsa adyny şark başladı bolan hayran alym. Ondan men pikir etdim bir diňe orta çalýarmy gaýet. Studentler barsu gowy şonuň söýgüsini adamly. Gow çykyş etip başlady institutda. Ondan köp kişi sarp oýdum, sağlarını ýap başladylar. Ol başda men kontumda ýaşady. Başda gelenine 3-4 ay ýaly. Ondan aralygyna bir kwartira otada ýürüňizde ýene teňňany gelen, ýene gelýär. Ondan şonu bar studentler gelýär da kontum, barlyny dinleýärdiler. Şu ýadyma 3-4 saatlap gaýtalaman sağlaryny çalýar da. Otada näçe saat ýatýar. Arzyny diskem çalýar, halk sağlary çalýar. Kim näme haş etdi şonu çap bilýär da. Men şonu gaty ulusarpa oýan. O näet o ýaş bolan 10 saat, 10 aýdyn kelýärine söýär. Häwatda ýerden içen hem aýdym hem saat çalýar. Ondan men bir zadyna haýranlarym. Muzikantlar, ene akordeonçylar bardy. Şolary bir zat görkezek görüm. Armiýadan soň men institutda giremsen, şu armiýada saat çalýardy. Men armiýa gitmegem şu saat ýürüp öwrüp gitdim. Bilýän şu armiýada şu saat ýokman gerekdi. Muňa marş slayanky diýilýär. Ve şu torunlardan çalınan şeyler odan marşlar. Onun hemme şu eskerler dem bile öýe aýdarynda da şoka çalynýardy. Şonda bir ýerine bir kusok var da çek kaptırlı sağ kaptırlı çalynýar. Şonu görkezdim, şonu var, kynçylyk görmän aldy da. Mene onu aýtdym, aýyny hakiki uly äger taýlarna da. Şonu aldy da şu. Men şonu haýran aldım, ýani şu taýy görkezeýin. Ballı neresinden alan yeri, nimetme, kıyınçılıksız alan kuşoğlu ne şutayı. Şu çep baktırılan kıyınçılık görmän aldy bally. Şonu eýýär men o sarpa oýdum hakiki, bağışçı hakiki muzikant.